Çalyşmasak bolanok diýýär. Hawa. A sen näme diýdiň? Şu 40 pommaga çalyşamok, iki sany joraňy çalşaý diýdim. How, Dikki jan, bu jora diýlen çalşyp ýörüp bolmaz-a, how. Ellerine pul berip, bazara ugradyp goýber öýüňdäkini. Hawa. Alty sany jora tirkek gelýär, günortan naharyň barmy ýokmy diýenok. Aý, Diýip joraly geläýýär öýüňe. Aý, nätdiň-aý? Eý, Hawa. Dikki jan, ýöne ugratmaly däl ekeniň-eý. Ha. Eý, Dikkim, göni baryp ejesine aýdar-da, how. Nämäni? Aý, maňa eşik alyp berenak diýer, ýene diýer. Hä, arzyny diýýäňmi? Hawa, arzyny ejesine aýdar-da, Dikki jan. Ejesini tapsa aýdar-da, how. A ejesi nirä gidipdir? Ejesem kakasy bilen sögüşip öýlenip mamalaryna gidipdir agyň. Aý, nätdiň-aý? Aý, mamasam aýryşan bolmagy ahmal-laý şoňa. Şeýlemi ýa? Aý, şolar oýun eden bolup alty aýdan aýryşyp birleşip durarlaý. Wiý, şeýlemi ýa? Hawa, giden boldy. Aý, gitse gidip geçsin diýdim menem. Eý, Dikki jan, Hä? bolmasa wa, aýal adamlar öý gurallaryny gowy görýä. Bir öý gurallaryndan alyp beräýmeli ekeniň-dä. Mysal üçin näme alyp bereýin? Aý, ne mysal üçin wa, tozan sorujy wa. Aýyrsanaý, däl-aý ol bu, däl. Hä? Ýok-laý. Bir hiliräkmi? Ýok. Gaz plite! Aý o da bir ýelek dämi? Bir hili arzanjyk süýt alyp beräý, ho dikki jan Aý, bolmasa. Potdy şon begenen bolmam aýtýaň-la ýene. Hä? Şumat men seň sekizinji martyňa. Eee. Öyle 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 doglan günüňe, doglan günüňe, doglan. Hawa meň doglan günüme. Palta, byçgy, bedre, zat. Eý, eý, eý. Näme? Ol iş gurala. Näme gaz plita olaň pommagy bolýamy? Gaz plita dolaň iş guraly. Uý, olaňam iş Aý, o guraly. zatlar hiç ha. Hä? Eşitmediňmi meň ekiz oglum bolda. Heý, ýaşuly zaman. Heý, bolaýypdyr. Heý, tüweleme. Ýöne şolara 6 aý boldy, entek at takamok-da. Eý, 6 aýlap atsyz gezdiňmi, Dikki jan? Ýok, eý bir delje at takaýjak bolýan-a potdüşana bir. Bir näme-de bolsa tikgiň ogly ilde bir delje at bolsa hiç ýerde ýok at näme? Eý, şi, Dikki jan, şu ögünýän ýalam bolma. He. Şu ekiz bolsun, sekiz bolsun. Men şu at tapmaly bolsam, Hawa. ýüzüni ugra tapýan nary. Ýüzüni ugra tapsana delje at näme takaýyn? Deljemi? Hawa. Dikki jan, He. sen ogullaňa wa. Hawa. Ýüsüp Ahmet tak. Aý nätdiň-eý? Heheheý, begenenem bolýaň-aý. Hä? Ýüsüp Ahmet dälmi şu? Hä? Men gaýnymyň ady Ahmet o. Uý, gaýnyň ady Ahmet. Hawa. Begenç Guwanç. Jigileriniň ady öýdäki. Daýanç Söýenç. Ýegenleriniň ady. Aý şolarda bir rem ekizow ýalky neme edýänem ýok şolaňa bary ekiz ekizden ha. Nememi, Dikjan, sen ogullaňa del zat gerek Hawa diýdiňmi? hiç ýerde ýok, atlaý potdy. Hiç ýerde ýok. Hawa. Dikjan, sen ogullaňa wa Hä? takyr tukur diýip at dakaýsanaý. Ana şo bir hili delje däre ýa. Takyr tukur, hä? Hawa, takyr tukur. Men siziň aýalyňkyňyzy odur budur diýsem gelişýämi şo? Ýo. Takyr tukur diýip, takyr Ýo, tukur Dikjan, bolmaz-a. eý, adyň bir zady bor-la, ho, gaharlanmasana, giňräk Ga- bolsana. giň bolaýyn. Ýöne şu öýüňdäkini wa, Hä. giden bolsa wa, alyp gaýt ho yzyna. Şeýlemi? Onuň ady maslahat edip onsoň da.